Şebi ýalda ýani çille gijesini jeşin tutmaklyk, ol gijede mahsus gyzalar bişirmeklik we ýa-da mahsus miweleri getirip iýmeklik bu şer'an haram bolýar, günah kebire bolýar. Gaýsy bir adam ki şebi ýaldany jeşin tutanmasa, merdimler çağırılmasa onun çaklygyna barmaklyk hem najaýyz bolýar. Çünki bu gije ataşparaslaryň, mejusilaryň ýit gijesi bolýar. Olar akydat ýoşul gijede garaňkylygyň hudasy, ýaktylygyň hudasynyň üstüne galyp boldy diýip. Jeşin alýarlar, hoşluk etýärler. Oduň başyndan aýlanyp raks etýärler, şadmanlyk etýärler. Gaýsy bir musulman adam hem şol gijede mahsus gyzarlar bişirse, mahsus miweler getirip ýse, ataşparastlyga meýleşlik etdik bolýar. Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellem mübarek hadis we men teşebbehe bi qawmin fehuve minhum diýip. Gaýsy bir adam iki bir kowmy ödün meýleşdirse, şol adam hem şo kowmy jümlesinden bolýar diýen peýgamberlerimiz. Bu şebi ýaldany jeşin tutmaklykda hem mejusilere meýleşlik bar. Şonuň üçin ondan musulman adamlar saklanmaly. Bu bir haram iş, bu günah iş bolýar. Wallahu alem we